Assalamu alaykum gaderli illeşler. Ine şuun çıkışımda men Türkmenistan'ın prezidenti Serdar Berdimuhamedov ýyldanmakçy. Birinji bilen Türkmenistan'ın prezidentinden talap etsek zadım, elbette Serdar Berdimuhamedov siz şu wagtga alyp barýan izolasiýa siýasatyňyzy besetmeli we siz Türkmenistan'ın raýatlaryna arkaýyn ýurtdan çykyp arkaýyn ýurda dolanmagy mümkinçilik bermeli. Ve elbette şu izolasiýa siýasatynyň bir bölüm bolan daşar ýurtda pasport çalışmak mümkinçiligini ýola goýmaly. Sebäbi biziň beýle Türkmenistanyň raýatlary, beýleki goňşy ýurtlaryň raýatlary ýaly daşar ýurtda öz pasportymyzy çalışmak hukumymyz bar. Ondan sonra ikinji ýyllanjak zadym elbette Türkmenistan prezidenti Serdar Berdimuhamedov siz Türkmen halkynyň şu kanuny ýol bilen öz hukuky boýunça görüşmäge ýolunyň bolmagyna bir ýardam bermeli, ýolunyň bolmagyna seredip durmaly. Sebäbi siz Türkmenistanyň prezidenti hukmyny şu konstitusiýaň garanti. Siz şu kanuny seretmeli adam. Ýöne gynansak da siz prezident ýurumyz wagtyna emhemäň işgärleri kanuny gödök bozup şu öz hukuky üçin görüşen adamları basyş edip türmäge basýarlar. Onsoň elbette adamlar häzir siz aýdarsyňyz şu wagtyna seniň gürleýän zadyň bir absurd sebäbi näme bir Serdar Berdimuhamedov maşgalasy şu ýurdu basýarly we olar hiççilek ýa çekinmeýärler, olar diňe şu şu ýumruk bilen ýurdu dolanýarlar zatlar diýip bilersiňiz. Ýöne adamlar şu düşünürjek zadym bir aýtsak zadym. Bir zady bilim. Şu türkmen halky elmidama öz hukuky boýunça görüşür. Ine şoňa şaýat dolup biz bar, şoňa şaýat dolup Türkiýeden çykyş etýänler bar. Şoňa şaýat dolup şoňa bir gowy fakt bolup Ýewropada çykyş etýänler bar, Amerikada çykyş etýänler bar. Ana şolar şu Türkmen halkynyň ömür boýunça öz hakyna, hukugyna görüşýän şolar uly bar sana faktlar. Şoň üçin şu ortada bar. Türkmenistan demokratiýa gazanmazmy diýen soraw ýok. Ortada Türkmen halky haçan demokratiýa gazanlar diýen soraw bar. Hukman biz gazanarys. Demokratiýaň gitsek geri ýok. Mümkin bu ýyl gazanarys, mümkin indiki ýyl gazanarys, ýöne tapawut ýok. Bir zat belli. Biz hukman demokratiýa gazanarys. Şoň üçin meniň şu Türkmenistan prezidentine bir teklifim bar. Siz häzir Türkmenistanyň taryhyna gahrman, hakykatdan hem gahrman bolup galyp bilýäňiz. Eger siz şu özüňizden şu Türkmen halkyna demokratik ýoluna gitmäge kömek etseňiz, siz Türkmen halkynyň taryhyna gahrman hukmyna galasyňyz. Ýöne eger siz şu öz diktatorlyk ýoluňyzda dowam etseňiz, onu diýmek siz Türkmen halkynyň hakyky taryhyna bar, gahrman hukmyna hiç çaçanam galmaýaňyz. Hawa sepekçiler aýdar meniň gahramanym arkadagym diýer, ýöne siz men pikirimçe menden gowulýaňyz. Sepekçiler olar ömürlük ýaşaýan, halk ömürlük ýaşaýan.